lirasynyň daşary ýurt valyutalarynyň ähli görnüşleriniň öňünde dowamly güýjüni ýitirýändigi Türkiýede ykdysady ýagdaýy gitdigiçe agyrlaşdyrýar. Amerikan dollarynyň 10 lira rekord derejesine galmagy Türk halkyny we daşary ýurtdan gelenleri howsala düşürdi. Soňky 2 ýylyň içinde ýapylýan karhanalaryň sany göze görüljek derejede belli bolup başlap, işsizlik hem bilelikde artyp urdy. Türkiýedäki ykdysady ýagdaý türkmen halkyny hem ýakyndan gyzyklandyrýar. Sebäbi halkyň agramly bölegi Türkiýede işläp, Türkmenistana ýygyna galan maşgala agzalaryny maddi taýdan üpjün edýärler. 3 ýyl bundan öň bir türkmen ortaça $700 pul gazanan bolsa, indi şol mukdar $350 çenligi düşdi. Bu hem deň wagtlaryň Türkmenistana adamlaryň ykdysady ýagdaýynyň kynlaşmagy manysyna gelýär. Türkiýedäki ykdysady krizis türkmenleri başga alternativ ýurtlaryň gözlegine çykmaga mejbur edýär. Soňky 1 ýylyň dowamyna türkmenleriň arasynda Polşa gitmek giňden ýaýrasa-da, halkyň köp bölegine gitmek başartmaýar. Munyň sebäplerinden biri Polşada işçi alyş sanynyň çäkli bolmagy. Emma esasy bir sebäbi bolsa, möhleti uzaldylan türkmen pasportlarynyň Türkiýe Jumhuriýetiniň daşyndaky beýleki ýurtlarda geçmeýänligidir. Polşa Jumhuriýetiniň Belarus Jumhuriýeti aralygyndaky serhedinde göç krizi polemigi gün geçdikçe çyndakylaşýar. Sanlar 10 000 geçen we gün-günden köpelýän göçmenler polyak güýçlenjileri bilen gapma-garşy bolýarlar. Polyak hökümeti bu ýagdaýy Belarus tarapyndan sabotaj hereketi diýip kabul edýär. Lukashenko muny Ýewropanyň sanksiýalaryna garşylyk bermek üçin edýänligini we munyň Russiýa tarapyndan edilýän bir hibrid uruş ýagdaýydygyny Ýewropa bileşigi nygtaýar. Polşa serhedindäki bir kanun göç etmäge synanyşýan, ykdysady taýdan yza galan ýurtlaryň halklaryna garşy Polşa halkynyň negativ düşünjeleriniň has hem ösmegine sebäp bolup biljegi we bu sebäp bilen Polşa hökümetiniň daşary ýurtdan boljak göçler baradaky kanunlaryny mundan beýle has güýçlendirjekdiginiň işaraty bolup durýar. Soňky günlerde Azat Isakowyň ykbaly barada köp sanly teoriýalar ortaga atyldy. Bu teoriýalaryň köpsi diktaturany goramak we halka gorky salmak maksatlygynyň aşagyny çyzmak gerek. Diktatura howadan güýç gazandyrmak babatda işleriň alınıp barylýandygyny, täze Türkmenistanyň döreden M2 gizli gullugy belläp geçdi. Azat Isakowyň Türkmenistana ekstradisiýa edilmegi barada Sapar Iklimow şeýle diýär. Azat Isakow Berdimuhammedowyň jenaýetçi topary üçin ne siýasy, ne de ideologik tarapdan hop salýar. Azat Isakow tutmak diňe gorky atmosferasyny döretmek üçindir. M2 gizli gullugy hem şu sözleri goşdy. Indi diktaturada güýç galmady we Berdimuhammedow we onuň arkasynda duran topar diktaturanyň entegem güýjüniň bardygyny görkezmek üçin oýun oýnajak bolýar. Hatta Azat Isakow hem bu oýundan habary bolman biler. Soňky wagtlarda Çavuş lakamy bilen tanalyp başlan Akgöl Saparyň 30 ýyldan bäri Türkmenistanyň diktaturasyna hyzmat edýändiginiň üstünü täze Türkmenistanyň döreden Mi-2 gizli gullugy açypdy. Mi-2 gizli gullugy Akgöl Saparyň Towşan atly aýal doganynyň Türkmenistanyň Mar welaýatyna dermanhana işledýändigini ýüze çykaryp Akgöl Sapara şu soragy sorady. Sen hakykatdan diktatura garşy göreşýän bolsaň, näme üçin diktatura aýal doganyňa dermanhana işletmäne ruhsat berýär? Näme üçin başga garşy göreşýänlere batyş edýärler emma seniň garyndaşyňa eden oklar? Bu soraga jogap berip bilmeýän Akgöl Sapar maňa töhmet atýarlar diýip hiç bir subutnamasyz goranjak boldy. Türkmenistanyň diktaturasy Akgöl Saparyň Towşan atly aýal doganynyň dermanhanasyny Mi-2niň beren habaryndan soň ýapdy. Emma diktaturanyň bu hereketi halk arasynda has hem çuňur şübhelere ýol açdy. Ol şübhelerden biri hem näme üçin diktatura Mi-2niň habaryndan soň Towşanyň dermanhanasyny ýapmaga karar berdi. Eýsem öň bilen okdumy ýa-da diktatura öz ayak ýylaryny öçürjek bolýarmy? Mi-2niň Akgöl Sapar barada ýene de bir öňe sürýän esasy barlygy bar ol hem Akgöl Saparyň ýalan ýollar bilen Şwesiýada syýasy gaçwatlyga alandygy emma hakykatda onuň syýasy gaçyk däldigini köpçülüge bildirýär.